garaşsyz bak bitar bu watanmyza, näsirban halkymyza, Türkmenistan hormatly prezidentina, Türkmenistan ýararly güýçleriň belen terkerde başyna gulluk edýär. Topar, gönelin. Erkin. Kiçi serjant Öwel Muradov. Men Öňüzden gyssaly hat geldi. Okan öwreniň maňa habar beriň. gorkudyň meni kaka. Salam oglum Batyr. Saga man gulluk etip ýörmüň. Oglum boşluk. Agaňa da täze jaý berildi. Bidedir şolara barýar. Senin bu habar bilen begenlere aýyrlydyk. Ýene de bir hoş habar biziň başgalamyza garaşsylyk bayramçylygy münasibetli geçiriljek bayramçylyk dawratyny hormatly myhman hökümine gatnaşmak üçin çakylyk geldi. Inni hoş habar bolsa, ejeň dowam eder. Olum sen üçin begenç habar bolar diýip umyd edýär. Ejezat. Körpe godym Batyrjan. Saga man gulluk etip ýörmüň. Ýerden begen ýandyr, boýson ýandyr. Ene kalbynyň perdendine söýgüsi egsilmezdir. Oglum meňe taňa aýtjak habarym. Sen radyçylyk bermeň bilen biz kakan gullukdaşynyň gaýdyna godaşlyk etdik. Onun son kakanyň hanyny näçe gündür gelirligimiziň suratyny oglumyza ugrat diýip halis günüme goýmady. Belki gelirligimiz seňem göwnüňe ýarar diýip umyd edýär. Bukçada bolsa surat bardyr. Hurra! Men bagıtly! Mehriban ýaşlar, bu sizin durmuşyňyzda şatlykly, dawaraly, ýatdan çykmajak günlerimi ýerer. Çünki siz bugün Mehriban prezidentimiziň saýasyna asuda, hawadan ýurdumuzy bilelikdäki durmuşy ilkinji gadam basýarsyňyz. Mehriban ýaşlar, sizi täze dören maşgalaňyz bilen mutlaýaryn. Janyňyz sag bolsun, agzy bir başly ýaşaň. Mehriban prezidentimiziň yglan eden bir karar döwletiniň bagtýarlyk döwrüniň agzy bir, abraýly,
Görelil maşrafy bolmagy size arzu edip, şu nikah şahatnamasyny size bolşurmaga ruhsat edim. Türkmenistan edildiyan şan şuhradım dünya doyan edil mekan Türkmenistan Täze akbal bilen täze ağam bilen Ilım dünyasynda gençken bilen Elime yansar yaşık raşan bilen Bahtiyar yaşlarım yürek coşkunu Cenneti diyarda bulunmuş günler Ova şehirlerde bağıt keşpenler Oy bakıyanlansın vatan aşkanlar Bahtiyar yaşların yürek coşkunu Türkmenistan edil